Abdurrahman Jami, tilki mekirligi. Bar tilki, bar sartlanyň penjesine düşüpdir. Sartlan oňa açgözlük diýişini mäkäm urupdy. Tilki peryad edip şeýle diýdi. Ey kuwat jengiliniň şeýri, ey sürüýüniň meşhur gaplany. Ejizligim we güýçlüligim üçin meni bagyşla. Meniň ýolum maglama, meni goýber. Men bir penje ýüň bilen gowur sümkahyren. Meni ýemekden seniň garnyňa näme düşer? Maňa zar bermekden sana näme peýda geler öýdäň? Ol näçe şular ýaly sözler aýtsa-da, ol oňa täsir etmedi. Tilki ýene de, ýadyma düşýärmi? Seniň maňa borjyň bar ahyren. Öňler sen men bilen dost bolmak isläpdiň. A men bolsa sen olar duňy bir diýeningde hasyl etdim, diýdi. Sartlan bu yaramaz gepeşdip, gany depesini urdy. Ör göýekden gelip agzyny açyp, "Bu aýdýan zatlaň nerede we haçan boldy?" diýip sorady. Sartlan agzyny açyp açmanka tilkonyň agzyndan sapyp gaçyp gitdi. Duşman penjesinden ýagşy dil bilen sapyp başarmasaň yalan ýagşydyr. Öýüň gulpy açylmasa el bilen, onna gulpy daşlap döwen ýagşydyr.